Assalamualaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hormatly vatandaşlar. Her bir daşyň aşagyna nazar çürük çykýarmyka diýip otursam, görýän welin ýene de bir giden daşyň aşagyndan Bawuly Meýmanow çykyp başlady. Hossar çıkıp ähli çürükleri bolupdyň ýylynyň gahremany ogly. Öküdiň şahyny ursaň, bedeni titrer diýişýäli, Lewap welaýatynyň häkimi Durdy Genjiýewiň şahyna kakyp, haýsy öküdiň titrendigini dikkat bilen dinläýin. Vatandaşlar, dinläp başlamadan öň çaýdyr kofeleňizi alyp, süýjüdir kökeleňiz bilen çuňur lezzet almamyza başlaýyn. Ýörüň göräliň aýdynyga tarap. Toýa gelen mehmanlar sanyny sawardyn hemmäňize taşsaga çyk. Durdy Genjiýew Atly Lewap welaýatynyň Boýnuzyň owasynyň arabaçylar tiresinden bolup, baş dermanhana birleşigiň başlygy Meýmanowyň ene başga jygy bolup, Kakasynyň adyna mehman bolim diýerler. Bulara halk içinde alkaşlaram diýerler. Sebäbi Durdynyň özünden kiçijigi Kemal, olam çüýşe waryn düňderýän eken. Ora başlan hemmedin ýylgyramy. Özünden ullugany polisiýada işläp, o da topdan çüýşeler düňderip, Kakasy bolsa uniwersitetde molim işläp, gara paketiň içinde şeraply çüýşeler ýanyny näkidip, öz çağlaryny ozurmasa, olardan asla ýyla galmaýan eken. Dogryda, şetdaly öz agajyndan uzağa gaçmaýan hemme kişi bilýär. Emma bu mafiozyň maşgalanyň iň ulsy bolsa, Gurban Gulynyň gapçygy bolup, oňa Bawuly Meýmanow diýerler. Men bu adyma mendeş barada öňkü videolarymda ada kän aýdyp beripdim. Emma welin bu hadisede de bu adama mendeş esasy oyunçy bolan üçin aýtman geçip bilmedim. Bawuly Meýmanow ýanky gara paketiň eýsiniň birinji aýalynyň ogly bolup, 16 ýaşynda pasport alanna Genjiýew familiýany özüne almagy namus sülüp, ejesiniň familiýasyna, ýagny Meýmanow familiýany alýar. Bu adama mendeş Kakasynyň maşgalasyndan diňe Durdy Genjiýew bilen arasyny saklap, oňa her hilek wezipeler sowgat edip, emma beýlekiler bilen hatda Kakasy bilen arasy kän ýok. Ilkinji sowgat eden wezipeleriň biri häkimleri işe salyp, trotur yumurtka getirip alyp başlady. Öz Kakasynyň familiýasyny namus eden Bawuly 2000-nji ýyllarda şol wezipe bellenilip 25 ýyl bäri şahsy hyzmatlaryna bolup, Türkmenistanyň baýlarynyň onuny ýerip, öz ogurlan mallarynyň 85 götürmeni Germaniýanyň banklaryna saklap, Frankfurtyň Mainz şäherine öz villasy bolup, köplenç komandirowka diýip, şol ýerde dinji alyp gelýär. 2003-nji ýylda Serdar Berdimuhammedow paket niwan sowgat edip, oňa da 0440 nomerini dakyp, öz latokluk wezipesini bir kimsiz ýerine ýetirip, sera kardinaly hyzmatyny ýaranjylyk bilen hyzmat edýär. Öňkü aýdyşym ýaly, bu daşa ýurda pasol bolup gitmäni arzuw edip, öz ýerine bolsa, Gurban Gulynyň görelde alan üçin ogluny getirip goýmany arzuw etýär. Emma welin Gurban Guly ony göýberesi gelenok. Öz wezipesine getirip goýasy gelen mekan ogly Türkiýede uniwersitetde öz ehinine götürip bilmän, Harkowda istindik diplomy satyn alyp bolan üçin şol ýeri perewod etdirip, goýa alym alantyran bolup, farmasevtik diplomy satyn alyp berdi. Ha Türkmenistanyň baly gelecekde analgynyň ýerine baralgyn berjek adamlaryň boýuna galdy. Eger Genjiýew durda dolanyp gelsek, Bawuly ony bizden bir kabin bolsun diýip, wezipeden wezipe aýlap, häzir bolsa Lewap welaýatynyň häkimi edip, o da öz gözlerine kebap welaýaty görüp, biraz soňra bolsa kabin edip goýmany niýetlenýär. Durdy öz gezeginde enesi başga doganyň sözünden çykman, hemme buýruklaryny dolu bir jaý edip, Bawulynyň aptek göreden şaýkalar bilen bile hereket edip, ýagny şükür, batır diýdi, organda uğurda işleyen Atly Lewaply Serdar daglar bilen spirtnoy dostlarym bolup, emma welin şükür diýilýäni Gurban Guly ministr wagty, ýagny çyşyk wagty işden goýup, bawa puly onu prezident bolandan soň onu getirip goýdy. Durdy, sana ýene de dolanyp gelsek, seniň Alişer Nowaýda keýip edýän halaňy gatga bolýandyr. Sen Lewap'a häkim bolup barandan soň şükürä Serdar daga ýer bölüp berenim hem goýulýandyr. We seniň agaň Bawuly Meýmanow hem öz dostlary bilen 100 hektar alma plantasiýasyny bagdagyny bilýändir. Ondan başga da bawa pulyň öz owasyna başga adamyň adyna guran restorany, bazary hem de başga bizneslerin bagdagyny bilýändir. Bawulynyň Durdyny Lewap'a häkim bolup getirmeniň esas sebäbi
öz şaýkalary bilen, ýagny aptekçi Şükür, Oğur Serdar, Batır, Mergen, Ağacan, Bamurat daglar bolup, Lebap vilayatyny öz adyna hususlaşdyrmak üçindir. Magazinler, giden yerleri ve başka da biznesleri bu adamlara alıp berip, soňky döwürde hasam aktivni herekete girişdi. Muňa mysal edip, Türkmenabat şäherinden bizim öz Garagöz Türkmen doganlarymyzyň haýaşdy boýunça delilnama hökmüne mysal edip 66-njy badar hakynda aýdyp berin. Bu 66-njy badar diýenim Türkmen newet önümleri, ýagny zapravka nomer 66. Badaram şu zapravkanyň ýanynda ýerleşen üçin oňa adamlar 66-njy badar diýerler. Badar Türkmenabat şäheriniň häkimligine garaýar. 66-njy badaryň gadnasyna giren pullary şäheriň bir näçe darlarynyň zähmet haklaryny ýapýar. 66-njy badar ikiye bölünýär. Birinji bölegi Türkmenabat şäher häkimligine garaýar. Ikinji bölegi Lebap vilayaty häkimligine garaýar. Ol badarda umuman alanda müňe golay adam sewda etdi we muňa garamazdan Bamrad atly telekeçi bu badary ýykyp onuň ýerine kotejler saljak bolýar. 66-njy badaryň sewdagarlaryny bolsa öz hususy guran derger atly badaryna geçirdip hem badaryny gülletjek bolýar, hem de 66-njy badaryň ýerine öz jaýlaryna salyp pullanjak bolýar. Bamrad atly telekeçi öňkü Bayramhan atly piwa zawody bolan Maksud atly telekeçiniň sagyly bolýar. Hem de iki erkek doganyň çağlary bolýarlar. 2015-nji ýylda Maksudy türmäge basanlaryndan soň Bamrad özü işläp başlaýar. Häzirki wagtda onuň çağlary dünýäsi atly 2 gatly ullakan sewda merkezini gurnaby işledýär. Derger atly bazary bolsa, öňkü häkimlere pul berip, bir näçe hektar boş ýatan çölden ýer alyp, onu bazar edýär. Bamrad 2-3 ýylla 66-njy bazar almakçy bolýar welin, başarmaýar. Häzir bolsa, Lebap vilayatynyň häkimi Genjiýew durdy çöküp oturdy. Durdy Meýmanowiç bilen Bamrad Lebap vilayatynyň Boýnuzyn etrawynyň ýaşaýjysy we dwaýurun doganlar. 66-njy badaryň hatda Türkmenabat şäheriniň Gök Bazar atly badaryndan aýdak gideşdi köp bolup, emma welin oňa garamazdan şäher häkimliginiň gadnasyna girýän aýdak 300 000 manat puly ýogyna köýüp 66-njy badary ýykyp, onu telekeçi Bamradyň hususy badaryna göçürjek bolýarlar. Hemme dadyň arkasynda da yine yankı doymaz olmaz böwünjükler "Sizi men nämejik" diýip, ol ýertekidäki ýaly hemme zady hopurdatyp ýatyr. Velayet häkim telekeçi Bamradyň hususy maşynyna ikisi bilelikde şäher aýlanyp, spisigine gyzgyn toçkalar goşýarlar. Şol bolşuna da Bamrad atly telekeçi 2-3 gezek hajjada baryp gelen. Mene düşünemek, bir giden ogurluk pullary bilen günäsini ýuwup jennet satyn aljak bolýarmyka, ha? 66-njy badaryň lisenziýasy 2026-njy ýylyň 31-nji dekabr aýyna çenli bolup, oňa garamazdan hemme kanunlar depeläp, halkyň gözüne basyp, göz ýaşynam işsiz galjakdan garamazdan çeýnemesiz ýuwup alýarlar. Ýene de bir gyzykly ýeri, durdy hatda öz adyny düzgün ýazyp bilmän, baryp ýatan iklikçi bolup, buğday nyrkynan bilmän, oň agasy bagly, sen şu taýda 1-2 ýyl güýmen, men seni kabin edip getirerim diýip, öz insiniň akylsyzlygyna garamazdan Lebap vilayatynyň ykbalyny şol adyma men ýaşadan goýdy. Eger iki kelam ýene de bagly barada aýtsam, ol öz döwründe pullar gerek diýişi ýaly derman alan firmalaryň hiç birini tölegini etmän 5-10 ýyllap olar entäm garaşdyryp arzyny kim aýdasyn gerse aýdaý diýip telekeçilen puluny bermän galýar. Baglynyň kiçi ogly Meýlis öz öýünden 300-500 000 dolar ogurlap, o pullary dron ýerini eşikdir gymmat saatlara soğup, kakasyň şogurlanan pullaryny sırtam titremän, bu diýmeklik pulunyň hidde hasaby bilmeýän jühit, gysak paraxor, gözü garny gulagy hiç saatdan doýmaýan Meýmanow şeýdip ýene de öz halkynyň hakyny ýer. Serdar, bu Meýmanowa kakaňa sırtynda ýap eden nese bolýar dänim, inne Lebaply gardaşlarymyz çörek üçin gazanýan badarlar köp görýänmi, ha? Baglynyň bir gepinde bu patsana merwetdi hallip, ýagny Serdar Berdimuhammedow gün ýetmezlik bilen gurrundyr gıywatyny edýär. Bu tekelere nämesi bolýar-da, bize näme bolanokmy diýip, millet parazy edip, görüşimiz ýaly öz Lebaply bolsa-da, Lebaply enedir mamalarymyzy, dogundyr jigilerimizi 2 döwüm çöreginem köp görüp, Lebaply dogunlarymyzy kösemesini dowam edýär. Halkymyzyň göz ýaşyny, ýürek seslerini hiç bir döwlet edarasy eşitmän, eşitän ýagdaýynda da dil döwüşip, ol arzaçynyň dilini baglamana çalışyp, hatda prezidente ýatsagam sesimiz barmaz diýip, watandaşlarymyzyň hiç kile gramanyňca galman soň
hiç bir döwlet edaralary işlemediği üçin hiç bir raýatyň bähbidi çözülmän, tersine ol bähbitlerim rejim ogurlary tarapyndan ogurlanyp halkymyzy mundan beterem ezmäni dowam edendikleri üçin watandaşlarymyz bize çykyp öz arzularyny aýtmany, ýagny dymmazlygy hereket edýärler. Görşümiz ýaly biziň efirlerimizi ne kanun depelenýär, ne de korrupsiýalanýar. Şonuň üçin derdimizden problemlerimizi aýtmany hiç korkmalyň, hiç dymmalyň, hiç betetmäliň. Her kişinin sesi eşitiljekdir. Diňe öňe. Assalamu aleykum.